Bu size Mälimmi? Al-Nasr Türkmen klublary bilen Öňem Duşuşykda bolupdy. Türkmenistanyň köp sanly futbol jankoýerleri AFK Çempionlar Ligasy 2-siniň 8-1 finalyny arkada bilen Saudy Arabistanyň Al-Nasr toporlarynyň arasyna geçiriljek duşuşyga sabyrsyzlyk bilen garaşýarlar. Arkada toporynyň Saudy Arabistanyň bu meşhur klubuna garşy oýnajak ilkinji Türkmen klubu däligini köpler bilmänmeler. Al-Nasr Ykjam Öňem 2 gezek Türkmen topor bilen meýdançada duşuşykdy we şol gezekleriň ikisinde de oň garşydaşy Aşgabatyň Köpetdäg topor bolupdy. Şol duşuşyklaryň birincisi 1994-1995-nji ýyllardaky mövsüminiň Aziýanyň klublaryň çempionatynyň çägine. Ikinji duşuşyk 1997-1998-nji ýyllardaky mövsüminiň Aziýa kubok eýeleriniň kubogynyň yarım finalynyň çägine bolup geçdi. Şonda birinji duşuşyk 1-0 hasabyna, ikinji duşuşyk bolsa 2-1 hasabyna Al-Nasryň peýdasyna tamamlandy. Sport söýüjleri gyzyklanýan arkadawy Al-Nasr toporlarynyň arasyndaky ilkinji oýun 11 fevralda Aşgabatda, jogap duşuşyk bolsa 18 fevralda Er-Riyada geçiriler.